Adyň benne bolsa eýäňi tany, gelip sana yüzbeýüz hem bolmasa, aslan şu sözüniň öýüdi boljak şeýjek. Ýerwöňe sen men yaratmadygym belli zat. Adymyz benne, adyň benne bolsa eýäňi tany. Biz Hudaý dädigimizde bir belli bir zat. Her kim men Hudaý diýse, o belli akmagyň akmagy bar. Ýerwöňi yaradan, alem jahany döreden Allah azza jalla. Adyň benne bolsa eýäňi tany, Hudaýyňy tany, Hudaýyň dinini tany, Allah'ın razyçylygy ýerde şonu bil. Allah azza jalalyň şeriatyny tany. Gelip sana yüzbeýüz hem bolmasa, ine biz şumal yüzbeýüz otys. Hudaý sen menen gönje yüzbeýüz bolmasa da eýäňi tany, eýäň dinini tany.